Ağrıda da dawlagyňy gyzylap berjekdim boli. Arma härim bilen öýdýän. Wah, aýtma. Menem günne bahana gözleýän ýöne hiç tapdyranokda. Bahana gytmaýysmak üçin. Özüň bahana tap çaýtyňyna seretme zat etme, özüň urdurýan çaň bir zat et. Şapat bererim öýüňe çykyp git, näýiň näkler de diýersiň näwrýady. Wah, diýäýän. Men günne bahana tapýan, günne bahana tap uruşak bolýan ýöne hiç il bolanok. O hiç haçan men bilen uruşup ya sene meni edenok, gaharlananok. Son wagt bir hil kellem agyrýar. Erte doktora barlapman. Bolä, men ýöreğim. Men özüm jaňa týansam jaňa däýin. Bolä, tawa. Hiç vakta muhtardı. Bir gaydaydı. Özüm 2 numara yaşaydı. Ay gadaycan men ikismen işimizden bolanok bir ertirim mürjen ka täze geçek bolýan karol maşinal otyn surpriz juklay. En gaydylar. Allah'dan arzumu da yetişmeydi. Ertim maşinjygyň bilen deňemdeýin öýdatdy. Salam, Karajayamsy? Hawa. Kelseniňiz agarakken bir hepdeden hime atnap başlamagy. Näme? Ağır kesel. Alo. Aman. Bana sen kömegin gerek. Bana ervet keselli başladılar. Wagt bolmandyr. Hawa. Bir hepdeden himyan malliydiler. Bana sen kömegin gerek. Men öz aladalanma bolýan, ýogsa bererdim bolýan. Härimden soraýmala. Böyle. Hani sen bana öň hemme zat kömek edernik gurulaýadyň. Sen ýallar üçin men ças öýüm ýykylýady. Maňa kezzap diýenme ýo. Sen özüň kezzap ärini kirgetip berer. Sen o. Sen gowurýan senden owadan ýok. Näşe sözleri çyndyr eýdýänmi? Sana çykdyj edenimden senden müňe owadan ýylar wa. Hemme da çyndyr eýdip bermenden maňa jaň etme. Karajayma geldiňizmi? Beliňizi goýmaňyzsyň. Mende şular ýaly ýagdaý bar, önce gezip bolýar. Familiýamyz meňde şolanyň sebäpli men size ýalňyş analiz berdim. Sizin kıvar ýöne köýje soğuklama. Başlayma zaten yok. Ağzınlar bu. Şimdi yıllardır. Bugülüm yıllardır. Tedi tamam. Tawa gülüm. Tawa. Vay kakafı. Gelin mi aldın? Oh vallahi yağdadım ay. Hanundan ağı ne geçti gurunlardan? Yanı barışımı da var ha. Tokoya giyirdik kolun. Önümde yol var sonra. Ha? Onun? Atsak bolyan yankı. Koşan bile. Ha. Güçmedi. Kaçtım ha. Ilgap var yan. Ol meni yedim bilen geliyor. Men bağçılığa gurbağa girdim. Ol meni yedim bilen bağa girdi. Sen ne mi onu? Men hayda bağa yapıştım. Münnüme yok koruklay. Hava. Ol yedim bilen çıkıp geliyor. Birden bağdan aşağı fipip kayıttım ara vurup da. Görüyen mi? Sen men batırım, arslanım, şiirim da. Sen yerine başka bir yeri olamasa bileyen ne mi derdi? Yol varsa görenden bireyen balağını koyuverirdi. Ay men neme tayip yıkılanırına öydüyen ağzol bağın üstünden. He? Ha da neme. Yol varsa yvatıyonam tuziyin vurun edem. Zaga töt Natasha. Kakası. Ha. Sen şu var bana hiç sereden yoktu. O nem için feredip durna ha. Sen men haçan kraska çalınyan mı, çalınmayan mı? En merkezi şonan bilen ok. Uy kra, salpmak eyvan katgov gelsiptir o. Sıptırma şu makyajın, daş. Ne mi? Ha. Men şu dedim bez kraska. Ha şeylem ya.
Biz kraska sanlan ýaly bolayıp durýar. O Wells. Neyse yadadım. Oho, nereden gelýän odan? Nerden olar ötken palçdan? Entegem sodatlara ýan bamay oýadyň oýnatdy ýörseýtdi. Näme diýdi onu? Näme diýenler ötken? Sen diýdi ýollaşyň saňa puluň üçin öýlenipdir diýdi. Pulun berdiňmi soň üçin? Hawa? Ay vay öz ýanyma gelip foradan şoň gatlar muhtam aýdyp berjek ha men o. Näme? Hada o näme? Asudalyk saklamaly, duýgularyny asuda saklamaly. Enata. Sebäbi gönümmel çağa geçýär ol. Täze okuw ýyly hem gelip ýetdi. Enatalar çağalar barada köpräk alada diýerler. Ýagny olaryň dakçak sunkalaryny, geýjek formalaryny, akitjek okuw esbaplaryny we şuňa meňdeşler. Ýöne bu ýeterlikmika? Çağany emosional ýagdaýda hem taýinladykmy? Bu näme diýmek? Esasen birinci klaslar üçin okuwa başlanna çağada köp näwellikler bar. Ýagny haýsy mektebe gitmeli, nähili molum garşylajak ony, haýsy partada oturmaly, sınıfdaşları kimler, näwellikler gatykän bolan üçin gaýgy alada köp bolýar. Bu näwelliklerden çykýan gorkular, aladalar aslında hemme insanlarda bolup geçen duygulardır. Çağalar bu duygularını doğru dolandyryp bilmek üçin enatasının şu 3 punkta üns vermegi gerek. İlki bilen enatalar öz duygularını asuda saklamaly. Näme üçin? Eger olar alada ese çağa has beter alada edýär. İkinci bilen çağanyň duygularını düşünjek bolmaly. Gorkýan, çekinýän, edip bilemek diýilen duýgulary hökmany taýda gorkýanlygy düşünýän, çekinýänmiňi düşünýän diýip jogap beremizde çağanyň aladasy ikisi peselýär. Üçüncü bilen eger-de çağa öz duýgularyny beýan edip bilmeýän bolsa, onda siz ona kömek edip bilersiňiz. Sizin kiçijek döwrüňiz, ýagny 1-nji klassa başlan döwrüňizde geçiren duýgularyňyzy oň bilen paýlaşyp bilersiňiz. Paýlaşan döwrüňizde çağa beýnisinde nädip bu zatlary geçip bilmegi barada formula düzüljekdir. Bu punktları dowam ettirip bilýär. Galanny bolsa kommentariýalarda okap bilersiňiz. Ýürim haladyň sowatlar bardymy? Bolýa şo ýegeldim men. Erti görüşür. Barşa ýürim bolýa. Gaýdym näme keýpiň ýok? Näme aldy mektepden näme gowy? Gowy. Ana aýdany, gaýdym ularyňda kim barjak? Kaka, men ulalamda bagtly gyz bolasym gelýär. Dağı näme gaýdym? Durmuşa çykardym ulalar soň netip barda bagtly gyzlaň biri bolar. Ýok kaka, men durmuşa çykardym, men biriniň ikinji aýagy bolasym gelýär. Ýani? Men joramyň ejesi, biriniň ikinji aýagy. Olar günni bagtly ýaşaýarlar kaka. Men joram ejesi ýolusy bilen günni aýlanaga gidýärler. Elmidam olar wagtlaryny bile geçirýärler. Ama men ejem olsa günni ýeke aglap ýok. Ben aytdım, canlı olan düşürüyor. Men sen gayret et, bar düşayda. Bar git, niye otur, niyesine düşürmeli seni. Yok, vay mamma. Doğan, men bir kolo ya sen bilen erjeş oturmağa vaktim yok diyen. Niyesine peromayım. Aytdım menem de aytdım. Ben menem de hiç saat diyen o geldim böyle ben har kurdum okuyun. Menem de aytmadım mı? Kermen niyesine türmeli. Niyesine o hoca aydan oradan. Aytta sen çaydan aydan. Sen dalba yok musun? Evet dalba yok. Gel o. Men dalba yok görüyor musun? Evet bana. Men dalba yok görüyor musun? Vay ma. Men dalba yok görüyor musun?
Ya niye sorma? Ay don't diyan. Hello. Hello, my friend. Salam alaikum. Aleyküm selam. Christian, nice to meet you. Christian? Yes. My name Mekan. Salam alaikum. Salam alaikum. Very welcome to Turkmenistan. Thank you so Welcome much. to Thank my you. friend. Thank you so much. Welcome to. Thank you. Welcome to Ashgabat. English small, my friend. Okay. Kardeşimi gördük. Söýüşip barsan gowmy ýa-da adaglanap. Vay, söýüşip bararsaň da ataglam şota urmamy? Käwap duşan. Bolmady, söýüşip bar. Gyýdan söýüşip barsyn, oglanam söýüşip barsyn. Söýüşip diýen bir göjera bolmasyn, ýöne şon tanasyn naşal. 1 ýyl tanasyn, 2 ýyl tanasyn ursup beriň. Srazo tanady, 3-4 aýdan toý onýada at ýok, bir oglan 3-4 aýyň içinde tanap bolmaýar. Sen karakteriň 1 ýyldan soň çykýardy. 2 ýyldan soň sen wöp diýersiň, o gyýda bilýärmi? Tanasyn şony, tanabildiginden tanasyn toýgursama läli. Tanasyn toýdan soň ýa-da ýol ýok diýlen ýaly, ýa-da da ýol bardyr, ýöne gaýtma läli şondan soň ýa-da tanasyn söýüş. Men ýöräýine sağdan giç boldy. Yok, o sağda seret giç boldy. Bizde gal bun etiraýdasyň arkay. Men ýatamda problemam bar. İş sadam bolmasa bizde gal şun. Yok. Ne çalıyor ne var? Ne çalıyor ne var? Çal. Tamam çeker. Ay. Gece men diş şotgam, nerede? Şotayda bolmaly. Yok, tapam oğa. Şotayda bolmaly. Siz diş şotgam kim saçın boyaday? Saç boyayam şunu. Perro gıyda herhalde. Haydi. Kıyız gör közme olma o söyleyeyim badın bilýän oynatma. Keşe çıkalım magazyndan. İçi kıyızdan ne oluyor? Kıyız köp içinde yürü. Man gidelim o toy yok ne? Ömana toy diýme kıyız ýerinden ne oluyor o toy yok. Ömer söyleyeyim ara söýüşdürýän da. Gatyr ýara oğlum. Bala merdanyň nämişläp görän bilýän. Ton kıyızlara seret doýan o gatyr da oğlan o. Bolly oğlan ýyzy ýaly. Bu da täze moda bolla. Meduz. Hawa. Meduz diýen bolla bir zat diýjek. Meduz. Bir zat diýen meduz. 40 çyleden çykanlaryna duz atmadyklar, bu taýda duz paýly. Meduz. Duz alyp bir gözüňe bir sokmaly boly. Bir gülüşmede de düşünen oklar. Bir oýnatmada de düşünen meduz. Gow edip bir läfim gelýärden şu wagt bolýan. Öte geçärni diýen. Şey diýen, ilki bilene düýbünne. Diňe erkege bagly, çaga. Beýjaga şolýam olanjyk bolýarmy? Bir internetde dostup bolsa ýollaşyňyz Google'yň nämedigini bilýän bolsa, biraz gyzyklanıp görsün. Medisina dawno suwd etdi. Kromosom näme, Y näme, X näme, biraz gyzyklansa göz ýetirýär şoňa. Ikincidenem. Bu döwür başga inni kän oğullar tanýar katory öz ýakynlarynyň howsarlarynyň maşgalasynyň ýüzüni ýere taryp ýörler. Tersine kän gyýlary tanýar. Maşgalany ekläp ýörler. Öz tutuş tohum tijine awra getirip ýörler. Şoň üçin bilmedim da ýene adamyň öz islegi bolmagy mümkin bolen. Oň üçin aýrylyşyp